aydın sağlanmışlıkları. Bedev badı bilen öňe barýan Türkmenistan döwletimizin mukaddes ýaşyl tuğunun bayramyny Baýdak bayramyny mübarekler. Halasyň ýaş we zekeli aýdymçysy Umid Allaýew özüniň täze aýdymly ýazgysyny sowgat eder. Yazgı Vefa Allaýberdi funksiyas ýazgylary studiýasynda ýazga geçirildi. Yazgynyň gürüňni Esen Meňleli Rahman tamada alyp bardy. Göbünler, yürekler kalkını bir, umid bağışı coşup aydı maydanda. Maytalı meydanlar tolkunu bir, umid bağışı coşup aydı maydanda. Yüreklerde täze mukam dörüdür, kuş günnüň noňan buğdun eridir. Gözel gıydılar, oğri teridir, umid bağışı coşup aydı maydanda. Durup bilmän coşunnun, sağdandı çalı bir, acap nagmasyny köňülleri saly bir. Toya gelen mihmanlar senden lezzet aly bir. Eger umid bağışa aýdym aýtsa, gyýylar aşyk bolu bir. Bayramyňyz mübarek. Siziň üçin Umid Allaýew aýdym aýtýar. Size berýän baryň